Şu net bolama. Bizim yaş inemiz şagirdimiz Keremcan. O bir gelberetdi de bolama yaşlarda ütleşik bir talant var da sözüne möziye diýer eken. O kengine möz tapya özüm ýerine ýetirýär, öz sağlarına yoldaşlar bilen bolama ne gelecekki ýurdumyzyň täze talantlary ýurdumyzyň beýik bagysly bolup ýetişmelilikler janyňyz sag bolsun. Keremcan üstünlük dilege diýen, arzu edýän enim galamyň ýiti bolsun, seziň bady ýatmasyn. O. Diňe täzelikde bol. İşiň uğruna bolsun, janyň sag bolsun. Bir iki bolup çygan bir aýdyma yaranlar diye 4400 ýaşan Lukman Hekimiň başı gara uma batdy yaranlaryň. Adamlar sizem diňläň, baha beriň. O. Janyňyz sag bolun, köp sag bolun. Maestro. Hey, 4400 ýaşan Lukman Hekimiň 4400 ýaşan Lukman Hekimiň başı gara guma batdy ýaranlar. Kerbe devli Kerbe devli ağır gönül semin ey vah vah ey asan sana ondan tuttu yaralar hey sağ ol Alika. Ay yüzümün ardı Yakup yanına, ay yüzümün ardı Yakup yanına, Sivut bağrına girdi zanına, zanına. Ay kimin kadri bardır çarhın yanına, yüzünü gül deyip sattı yarenler, yarenler, yarenler. Sağ ol Keremcan. Can hatılar karunalar deyip, can hatılar karunalar deyip, kimi bilmez kalsa Lukman kalar deyip. Vah bu dünyanın adasın, ayalan şeyin adasın, şolun vururdular. Vah vah hey. Olurum almadı geçti yareler. Hey. Sağ ol Alika.
Mağtım olu aydar kapıl oturma. Ay mağtım olu aydar kapıl oturma. Kılca cirin zanı kayga batırma. Batırma. Ay yalancını, ay yalancını hasret bilin geçirmen. Yalancı beş hündürtür yarenler, yarenler, yarenler. Aray Leyli gele Leyli hey. Hey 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 hey. Ay kimin adı vardır? Ay kimin adı vardır? Şarhın yanına ley. Vah vah hey. Yasapnu leylep sattı yarenler. Hey. Hey.